Oğlum, ertirin hayırlı olsun balam. Tirin hayırlı olsun ece. Ece, düşmün en kızıklı yerini oyurdun da. Oğlum, gıdıkkıl düşlen barsı sen saylaýaýdyn. Täze ýyl bir geldiňen oğlum, ondan Aýaz baba sana nähili gıdıkly. Nähili ütkeşik sowa taýyndan üç görürt bolma oğlum. Bolýa. Ýür oğlum, ertirlik edineli, el ýüzüňi ýugally. Ýür. Oha, oğlum turdunmy? Hawa kaka. Berekella oğlum. Maral, men menzillen Leyli'ni alyp geleýin. Bolýa. Olaýam ýetip gelýändir. Hä seýlemi? Oha, Leyli gelýär. Oğlum, Leyli gelýär. Gowduny. Tagaman ýetip gel. Bolýa. Men gittim. Bolýa. Ýür oğlum. Alo. Ho. Bolýa, bardım. Barthada martha var yara Dardır gözüm şol dildara Umit yoluna bak yan Kaçan gelecek düşmanım Umit yoluna bak yan Kaçan gelecek düşmanım Gözlerim senin doymasın olmasın Tan saçık boyun göreyin Lelem taşında kıyılar oynasın Gözlerim senin daymasın Gözümde kayıp olmasın Tan saçık boyun göreyin Taşında kıyılar oynasın Gelmeyer gözüme Cevap gelmeyen sözüme Gelgin vakit belleşeli Bel kaydarsın özüme Gelgin vakit belleşeli Bel kaydarsın özüme Gözlerim senin doymasın Gözümde kaygı olmasın Kan saçık boyun göreyin Başında kıyılar oynasın Gözlerim senin doymasın
Başında kıyılar oynasın. Süyen seni canım bilin, meni yaktın nedin bilin. Sen öňümde tans oýnasyň, wasbyň etsem sazym bilen. Sen öňümde tans oýnasyň, wasbyň etsem sazym bilen. Gözlerim senden doymasın, gözümde gaýgy bolmasın. Tansa çık boyun göreyin, başımda kıyılar oynasın. Gözlerim senden doymasın, gözümde kaygı olmasın. Tansa çık boyun göreyin, başımda kıyılar oynasın. Başımda kıyılar oynasın. Jigim gelýän mi sagaman? Hawa, mekan canım gelnejemem gowmy? Owa, mekan canım sen ýoluňa garap duranlar. Mekan jana dükanlaryň birinden süýçü kök alyp geçäýeli. Bollu jigim bollu alyp geçer nesip boldy. Oglanlar, 15 minut saklanýanlar. Dukandan gerek zatlaryňy alışdyryň. Düşýänler, köpeklenmän derrew gelin. Barın, wagtyňyz gitdi. Yatıp kalıp böyle. Sevap mı bunu? Düşen ağam. Yiğitler käneglenmän, giýse galýar. Ýörüň ýörälin. Ağam selamun aleyküm. Wa aleykümselam. Ağam şurada avtobüs durdu, görmediniz mi? Gördüm. Ola gitti. Gitti mi?
İyice kalıptın öýdäň. Be, oğul ayağım. Ýör meni izinden getireýin. Gor ayağım yük bolmaýyn. Taksi sor nädir? Gör haw nimeň ömür azary bormaý. Barmaly ýeriňi bilýäňdämi? O elbette. Ýör meni çal. Aýsy azar boljak tälim bolýan. Ay bordan. Köp sağ olun ağam, minnettar. Torbamı alayım. Al. Bağışlan. Gennece, Mekancan. Oho, Leyli gelipdir ece. Gennece, Mekancan. Salam, Leyljan. Sagaman geldiňizmi? Salam Gennece, otyrsyňyzmy sagaman? Otyrs. Hani Mekanjan nerede? Mekanjan berde. Jigim? Gennece, bu poçta gutyny kim goýdy? Örän etgeş bolupdyr. Doğrudanam Leyljan. Kim goýdyka? Mene bilmedim. Onu Ayaz baba goýandyr. O juda mehirli gyz. Men heniz on hyýal ýylgyrsy görmänim. Oho. Onsoň Leyli, näme ýadyňa düşdi? Ýaňy ýolla bir täsin ýigit sataşdy. On görümde aklym başymdan sona döndü. O men özüne mail etdi. Leyli, aýdyşyňda o ýigit saňa aşyk bolanam diýe. Goýsana Gennece. diýmek onda ýakyn günlerde söýgaýdym dörejek da. Çara garaşy oturanlar çykyşlaň sana onu getirsin diýipdi. Ha? Çara garaşy oturanlar. Ha. O sano. Bu meň torbam däl. Bu men torbam däl. Inni nädersin?
Ay çaraga özüň düşündürersiň-de. Näme düşünürsin? Sanawlar Süýg şemalyna gaýyp uçup gitdi diýip düşünürsinmi? Oglalar, şu wagt oýunyň wagty däl ho. Sen dogry aýdýaň, bu wagt diňje almaň wagty. Ýör goňç ýygwany gideli. Mikanzan oğlum, näme işleýän? Hat ýazyp otyr. Hat ýazyp otyr. Aýaz babamy? Hawa. Eje, senin küçük wagtyň bara, Aýaz baba hat ýazdyňmy? Ha oğlum, kiçik wagtym menen bir gezek ýazypdym. Ýöne o haty men poçta gutusyna atmak unutup durm. Näme diýip ýazdyň? Hatymda ejemi kýaly ogadan Gülýaka getirip bermegi haýyş edip ýazdym oğlum. Gülýakany allyňmansaň? Ýok oğlum. Haty poçta gutusyna atmak unutup durm. Soňam o hat gitdi. Eje, täzeden hat ýazaýmaly keniň. Wah, balajygym, indi men ullukan bolma. Haty diňe kizjek wagtyň ýazmaly. Wah, oğlum, her bir adamyň öz yaratylşy bar-da. Oğula ýekejegede hat ýazypdym. Olam başa barmady. Şoň üçin oğlum, dolanyp hiç wagt hat ýazman. Gülýakany bara, isleýän bolsaň täzeden ýazaý. Bak, balajygym, meninni ullakana. Aýaz baba diňe kizjeklere sowgat berýär. Siz ýaly kizjek çağlara sowgat berýär oğlum. Oğlum, giç boldy, inni ýatmaly. Hatyň dowamyny ertir ýazaý bolma oğlum. Süýjidi işleri gör oğlum. Giýjäň rahat bolsun oğlum. Seňem. Sagaman ýatyp tur. Küçücekleri? Onu küçüceklere ýazdyraýmaly. Hay eje, sada bolýaň da. Ay. Eje! Eje! Haw oğlum. Eje, düş gördüm. Men wara arzumdaky ýaly owadan bedelen arçany gördüm. Owadan bedelen arçany gördüm. Nesip bolsa oğlum, şu täze sen arzuňa ýetirer bolma oğlum. Häzir qaqaňa jaň edeli. O Maral. Alyo, çeppe. Ha. Şu wagtam ýypçy otyrmyň? Yok, ýypçamak men işläp otyryn. Çeppe, şu gün men iş günüm, işde nowat durmaly. Sen mekanzany arçalar dukanyna gidip arçalyp beräýdi. Men näme seýil wagda diňje alyp otyrynmy? Beýle gödek gürlemek näme gerek boldy? Dogruda. Sen işiň işde, men işim işdär ýaly. Dän wagtyň çykyp gidibermeli.
Men ýöne mekanjany göwnü ganatlandyrjak boldum. Maral. Maral. Eje. Wi, oglum. Oglum, sen şu gün çağlar wagtny leýlek der, bolmy? Gaýdyşyn qaqaň ýydyňdan barar. Onuň arça tatylýan dukanyna gidersiňiz, bolmy oglum? Ýolla arça tatylýan dukanyna bararsyňyz. Arçany alyp öýe geleňizde üýsüp çykbeder, bolýarmy? Indi bolsa, mehriban tomoşaçylar, bayramçylyk dawaramyzy goňç Recep puň ýerine tirmeginde aýdym bilen dowam edýär. Sarsın işittim. Ne acayip aynı akşam doğuşuşsun. Tayin bolun toy halkasın bakmana. Gel gel aşkların diline. Aşk mavşuk gitsin senin yanına. Alo? Alo? Kim bu? Alo? Salam. Bu men Didar. Didar? Tanamadım. Yo'lla. Ulug'da biz yalnız torbamyzy çalypdyr. Sen mi bu? Bu ol. Häziriň özünde men torbamy gaýtaryp getirin. Gaharlanma. Men ýöne ötünç toraýan. Men size torbaňyzy goşurmak isleýän. Getirin-de goşurmak isleýän bolsaňyz. Diýişiňe ýar bolar. Ýöne men torbam ýanyňyzdamy? Onu men torbam ýanyňyza alyňda, nire barmar bolsa habar edäň. Bolýa, ýöne bir hokka tapaýma. Ala detmäň. Men siziň habarnamaňyza garaşýan. Bolýa. Gidem sen habarnamaňa garaşýar. Adamlar garaşy otira bar da haw. Bagşlan çara. Bolsa. Bolýa. Başyk salam aleikum. Aleikum salam. O maşyk ýagdaýlaryň geldiňiň sagaman. Geldim. Aýalwagyň işini getirdilermi? Getirdiler ras. Ançaryň öňü nerede? Anna çar gelene onta. Aýalwagyň işini özüm geýerim geçmedimi ka? Başyk sana gowy gelşer. Giýsene başyk. Owo. Ýör görelin. Owa şu taýda bar diýdim ha. Bar. Mekancan? Mekan? Nilday Bey. Başlyk juda gowy gelşdi sana. Gelşdimi? Hawa gelşdi. Salam Ayaz baba. Salam körpeje. Ayaz baba,
Sen men hatym aldyňmy? Hat? Men bilemok. Almadyňyzmy? Körpeje maňa hat ýazýan kenne. Hay senka oglum. Sen adyň näme? Mekan. Mekanmy? Nirde ýaşaýan oglum? Aşgabatda. Sen näme bu ýerge ködüň geldiňmi? Kakam bilen geldim. Telefonna urlaşıp dur. O ne ol ýala? Hatyň haçan ýazdyň? İrden öýde kam. Wah oglum, senkini inanmaly. Hatyňda näme ýazdyň oglum? Men ýanymda durna. Aýaz baba, bu wara. Çuk. Başlyk men durubereýin-ne? Çuk. Barbyr meni injalmaýan. Çık diýen. Mekancan. Salamu aleyküm Ayaz baba. Wa aleyküm esselam. Gelin geçin. Yetip gelýän bayramyňyz bilen. Sağ ol Ayaz baba. Ay şahar çalmana gelipdim de telefonu güýmenip. Mekancan ýitirdim hemen. Teresem yok. Oğlumu gözläp gara janym galmady. Asıl sizin ýanyňyza gaýdan ekene. Altyjagym Ayaz babasyny juda göresi gelipdir. Häzir men size Ullokan arça da saylap berjek. Şeydiň Ayaz baba. Men oğluma Ullokan arça saylap berin. Ejesem uzaklygyň bedek gutarmasyny. Oğlum maňa ýazan haty bolmalydyr. Şonu maňa getirip gitgin. Han ýörüň onda men size Ullokan arçany saylap bereýin. Salam Ayza. Men Dida. Salam, men Miwe. Salam. Salam. Leyli. Siz meni öýketmä görüň. Men Alyň torwaňyzy, meňem torwam beriň. Alyň. Miwe. Orelimdamy sular ýalymy? Ýok. Ýöne şeýle ýagdaýda her bir gyzam gaharlanyp biler. Dogry. Bağışlaň, men şahsy günneliğim bolmaly, nirdol? Bilemok. Bar olan zadyňy da getirdim. Men hiç da dellemok. Ol torwada-dy, belki siz onu çykaryp izne salmak undan bolaýma? Ay bilemok. Siz torwany açyp barlansyňyz-da şonda günnelik eliňize ilmedimi? Leyli. Ol men üçin gymmatlydy. Bolýa-da, ýör gideli. Durun. Sizden bir daha sorajaktym. Hawa diňleýän? Doğrudan tötäýlen boldy. Ötünç soraýan. Bolýa sağ bolun. Leyli. Biz ýene duşup bilerismi? Näme üçin? Ay, tanışlyk açarys. Gurrunde solarys. Men siziň bilen gurrungum ýok. Gönüm olmasa biziň duşugymyz tötälik däl ýaly. Biziň torwamyz çalşmana bilerdi. Men bizi ykbalymyz duşur diýip hasap edýän. Bağışlaň, men nätan şu adamlaryň gurrunglaryny diňlemek islämok. O nähil nätans? Bir gören tans, iki gören garyndaş diýipdirler. Beh, üç gören näme bolýar onu?
Üç görünmü? En atalar guda bolýar. Yoldaş türgöller, bugün bizim mehmanymyz. Garaguşogyň öňkü ýeňijiti Leyli Sahadova bizde mehmansylykda. Ol häzir başugurda zähmet çekýärligine garamazdan sport bilen meşgullanmagy dowam etdirýär. Gyýlar, oglanlar hiç wagt sport bilen türgölleşmegi betetmeň. Sebäbi sport bilen dogry türgölleşmek bu sagdyrlygyň kepilidir. Häzir bolsa Leyli size bir näçe öz tilsimlerini görkezler. Hani biriňiz ýanyna çykyň. Kim çykýar? Ha, geldi da. Leyli, bu ýigitimiz biziň ýaňy türgölleşige başlady. Halipa, biz öňürekden mertans. Hem garyndaş, hem owa karşıda isteyecek oğlum. Onu tayin bolsaňyz başlalyň. Sen bu ýerde näme işleýän? Balym markatdy. Okwalyň sana başga näme diýdi? Üçgörün, ýaş sapynjalar diýdi. Onda sana okwalyň tersiräk aýdypdyr. Ýör onu gaýdalyp. Didar, näme taýýarlyga barmadyň? Bay, bo. Neme? Men aýdaýyn çaraga. Didar bir nädenin bilen duşmana gitdi. Ha. Ýöne o ýeriň türgünleşik meýdançasygyny aň etmedi. Ine de netijesi köpläpdirlermi? Yok, şo gyýdyň ýeki özüniň edeni işdir bi. Bäh, seni şu ýagdaýa şo getirdimi? Hakyky söýüp diýip şoňa diýäýsiň. Serediňe bu görgüle ýemşerdi goýaýypdyra. Ey, oglanlar, oýnuňy goýsaňyzdan. Inim, tenini duşuga gitme. Yoksa sen täze dawarasyna çykyş etmäge yaramarsyň. Ertir irtenden başlap her gün ýazgy boljakdyr ýigitler. Özüňize gowy serediň. Bolýa. Bolýa. Onu tamam haw. Gyýzlardan emäge boluň. Görýäňizden ha. Dordam diýtar. Ha? Ha, o çara. Degişýänlerin. Bolýa, diýinjal beriň. Ay otur. Diýinjal. Hawa inniki duşuk nerede? Kitapxanada. Sen? Sen yine men karşımdan çıktın mı? Men çıktım mı? Sen bu yerde näme işleýän? Men kitap almağa geldim. Ine şu kitabı. Innem gaýtyp barýan.
Dursana. Ayak çeksene. Men mi? Menem şu kitabı almana gelipdim. Ha, şeýle mi? Juda gyzykly kitap ta bu. Kitapda akay. Söýgü rowayatlaryň birine gyzyň gözleri ýigidi bir wagtda özüne bennetdi. Yigit öz bagtynyň şo gyzyň gözlerini diňe düşünipdir. Onam gyýda düşündirmek isläpdir. Söýmek bagtdyr. Söýmek ikisi bagtdyr. Söýüp söýülmek bolsa tükeniksiz bagtdyr. Söýmän başaran adam söýülmäge haklydyr. Çyn ýürekden söýýän adam söýülýänden has bagtlydyr. Leyli? Leyli? Bu kitapda söýgü rowayaty ýok. Ýokmy? Başlan, näme içýäňiz? Ikimiz gowaryan içýämiz. Kofe alaýym. Bolýa, başga? Galannym kofe başynda maslahatlaşyp soňaýda ýar. Bolýa. Sen men kofe gowaryanym nerden bilýän? Başlan, siz Leyli Sakadowmy? Hawa. Şuta goluňy çekäýin. Men bägül juda gowaryan. Hawa bilýän. He? Görüm tur diýjek bolum. Ayu çeppe. Dynçynyň dynçalay, goýaý şu işleňi. Maşgalaňa ünsseräý. Goýaý şu işleňi. Ertir bayramçylyk, almaly goýmaly zatlamady bar. Kofeňim sowap barýa, sowatma barç. Häzir bardym maral. Şu günler ýüregim bir zata duýýa. Eýgilikdir da herne. Ejemlere gitjekdim bolyn. Öýüň işlerini goýup bolanyga. Çeppe sen men diňleýäňmi? Çeppe, hälen bersäň aýdyp berip oturun şunu. Ha, hawa, diňleýän. Sen kofyan şeýle tagamly bolýa. Sowasa diçerin. Ine boldum menem. Çeppe, sen men diňleýäň ogama? Täze ýyldan soň bir salym ejemlere edip dynçalyk gelesim meli. Diňleýän, näme diýýäň? Ejem öýüne gitjek diýän. Ha. Hayal etmän uğratmaly bolar onu. Wi, bula hediletdi. Giderin, gitmedem öýtme. Gatyga goý. Barany ertir ýola goýaýar. Ertir däl, idil häziriň ödünne giderin. Bolýa.
Be, Maral. Bula doğurdanım tagamlı bolupdyr. Näme, he? Bolup oturşuny. Ýok, bu men aklym itgetjege. Mene düşünmedim ay. Näme diýsen tersine bolupdyr. Alo. Meni uğrandyryn. Meni mehmanhanada ulyp barýan. Bolýa, garaşdyrmagyn. Bolýa. Daýy. Owa. Arçalar dukanyna nähil barmalka? Arçalar dukany. Dukan kene haýsy hal? Ayaz bawol dukan. Ayaz bawaly, ay bilmedim. Ana, olardan sorap gördüňmi? Olardan soradym. Ha, ay onu bilmedim. Orta daýy. Bolýa. Muny ýeködüs bolmaka. Arçalar dukanyna nähil barmalka? Leyli. Buyinjalyk bolma häzir täzimläp getirin. Ana sen ol ýerden süpürgi çal, men häzir geldim. Leyli, sen gowaran kofyan getirdim. Men telefon belgim nereden bildim? Turgan naşyga barýanym nereden bildim? Kitapxana, bägül, kofya. Sen bu zatlar nereden bildin? Leyli. Men ahyrdan düşündirip biljek. Yalançylygyňmy? Men yalançy däl. Yalançylaram halamyk. Dogry. Gündeliň bukdum. Olum sen dünýäden aýrylasym gelmeýän üçin bukdum. Gündelik meni wagty. Ýanymda sen maýary. Sana şeýle bir görünýärdir bolen hamala. Ýanymda sen ýok wagtyň. Aklym ütgäýärm haýtdym. Eger sensizlik duýgusy meni gopurgatmadyk bolsa, meni gündelik näme üçin gizläýin? Diňe maglumat gerek bolsa, onu göçürmem alyp bolýaram. Men sen gowuny söýleme öwrendim. Näme üçin? Elmedama sen ýylgyryşyň görmek üçin. Sen durmuşyňda diňe gowaryan zatlam otursa, bagty bolmarsyňmy? Sen bagtly çek bolýan adamy tert düşündüm. Bulum, sen gowaryan kofyan. Maral, ýöne öýkelemeni bahana gözläp bören ýarla bolsun. İşim kene, görýäňe.
Bayramçılığa gerekli atlar almalıydın giden ok mu bazara? Näme? Meni gitmelmi? Böý saňa değişilläm çeppe. Hawa işunlara irle gitýän aksam melýän. Dyn şunlara uzak gün kompýuteryň başynda. Sen biz bilen işiň ýoga. Bolýala maral. Bayramçylygyň öňýanyna öýköleşmäli. Mekan amal ýör bazara gideli. Näme? Ýör bazara gideli. Ýör gideli bazara. Mekancan. Mekan, oğlum. Mekancan. Mekan. Mekancan. Çeppe, mekan nerede? Min ne bileyim? Näme? Mekan yok, hiç yerde mekan yok. Hem toglar gördün mü? Gördüm. Yok, hiç yerde yok. Nerede kanay bey? Hogen nece? Leyli mekancan yok. Näme? Mekanjan yok. O ne hil yok? Bilemok çık gidenem duymanırs. Toraştırıp ideştire göre. Leylcan gayrat et. Bolya. Näme bolupdyr Leyli? Ağamyň oguljuk öýden çyk gidipdir, tapan oklar. Alt 7 ýaşyndaky çağa çykmy? Hawa? Men onu gördüm. Nirde haçan? Dronlada sen bilen telefonu görüşümdi. Ýör eglenmän şol ýere gideli. Dur. O menen haýsydyr bu dukan sorady. Aýal wawul dukany. Ol arçalar dukanyna gidenler. Ýör, eglenmän şol ýere gideli. Genece, bir tanşym 6-7 ýaşyndaky oglanjyk duralgada görüpdir, ol şollar. Seylemi. Lilcan, çyndanam görüpmi? Wagt canlaram. Oğlum maňa ýaran şonu maňa getirip Ayaz baba, men ejem bilen kakam dama öýköleşip bolup durlar. Sen şolara beýtmäň diýsene. Çeppe, tapmadım, ýokmy hiç ýerde? Ol Ayaz babaň ýanyna gidipdir. Dama öýköleşip bolup durlar. Sen şolara beýtmäň diýsene. Salam körpeje. Salam. Men saňa näme kömek edip bilerim? Maňa Ayaz baba gerekdi. Ayaz baba? Ayaz baba her täzeli gijet gelýär ol. Maňa hemişe şu ýerde bolýan nida? Bolýan nidi?
Ol Wahey garasany. Dinleýän nasıl? Oğlanjy kim gözleýär? Baş bu näme soraýar? Haýsyr bir aýaz babany gözleýär. Ha, aýaz babany? Ol meni gözleýändir. Onu men ýanyma derrek juguradyň. Aýaz baba bar eken men ýanyma ally gelýär. Bolu başykjan. Bolu häzirje gertjan. Bor başykjan. Bolýar. Körpeje men bilmändirne aýaz baba bar ekeni. Men bilim o ýürmesin ekdeýin. Ýür. Jigim staýda bir gitçik gowlan gördüňmi? Howa başlygmyň ýanyna. Aýaz babaň ýanyna. Bolýar. Ay tuğleme. Gel geçineyim. Kakam. Oho, sizem geldiniz mi? Bir de mekancanla size gidecek kol oturdu ha. Gideliň aýaz baba, gideliň. Sen ol avtoguldan alan ýigitmi? Hawa. Sen nerden çykdyň? Nemede? Mekanzan duralada men gördüm de. Leyla da men habar etdim. Selam Leyli. Sen Leyli'yi nerden tanıyanı? Bağışlan. Başlan. İnim, hani bir diyemen var durtu. İkimedin bir vacik burunumuz var. İyi nesip edenden. Aha, Ece, kaka, aýaz baba gelipdir. Seylem oglum. Ay tuweleme. Aga man oturan mısınız? Täzeliňiz gutly bolsun. Aydaňyz gelsin. Düşümli bolsun, ırtgally döwletli ýyl bolsun. bolsun. Gelin aýaz baba, saçak başına geçin. Bereket bersin. Sağ olun. Men ilki mekanjaň sowudun bereýin. Alinim. Getir aýaz baba. Häzir. Al oglum. Mekanjan, al oglum. Sowudun nesip etsin. Sağ olun aýaz baba. Gyýdym. Saňa aýratyn bir sowudum bar. Bu sowud inim Täş Mämmediň adyndan. Ol bu sowudy gatykän alyp berýärdi. Ine. Algyydym. Sowudyň nesip etsin. Sağ olun aýaz baba. Edil bağlalam. Men ýene barma ýerlemkän. Siz arkaýyn toýla berin. Täzeliňiz gutly bolsun, düşümli bolsun. Bitmesiňiz lan aýaz baba. Mekanjanyň ýanyna bir sellem oturaým alyňyz da. Netip bolsa Täş Mämmed. Mekanjan men nerden tapmalygymy bilýär. Şeýle mekanjan oglum. Silap geleniňiz üçin sag bolun aýaz baba. Bolýa, sag oturuň. Bor aýaz baba. Täzeliňiz gutly bolsun. Sag bolun, sag oturuň. Sag bolun aýaz baba. Ýörçigim, soňadyň açyk göreli. Täç Mämmed. Ol ýaly çepbedi aýsene ho. Gadyrly ýan ýoldaşym çeppe maňa näme sowat etdik ha? Asta görej. Aýaz baba, maňa da ejem kel, owadan Gulyaka sowud edäýin. Çepe. Hey, näme bolýar saňa? Hey, dur, maral. Güýdüň astyna maral. Güýdüň astyna maral. Genneje. Til kömek gelýär. Salam elik. Salam. Täze ýylyňyz gutly bolsun.
Ogo sağ olun, sağ olun. Şu Leyliler mi ki? Geçin.